Salam hormatly tamaşaçylarymyz. Biz bugünkü Tozan ýazatly gepleşigimizde size ähli türkü doganlarynyň we ildeşleriniň mesil boşluklaryn ogurlar barada maglumatlar ýetişdirmek isleýäs. Alymlaryň täwirlerini belleýänden görä Oğuzhan atly şahsiýet taryhda bolmadyk adam bolmalydyr. Olaryň beýleni tijaýylmekleriniň sebäbi ol barada hiç hil taýyk maglumatlaryň bolman diňe rywayatlaryň saklanyp galmagydyr. Şunuň bilen birlikde bar maglumatlaryň ağırlığı sebeptir. Biz elimizde faktlara dayanıp size şol getirmek isleýäs. Eger kuwatda bar bolan taryh maglumatlara görä, ogurlar barada maglumatlar Xitay taryhynda onlaryň aňyk ekendiklerini. Eger kuwatda bar bolan taryh maglumatlara görä, ogurlar barada maglumatlar Xitay taryhynda onlaryň aňyk ekendik bolanok. Sebäpden şondan aňyk çeşmelerde ogurlar barada hiç bir maglumatlara galat etdiler. İkinci, Oğuz adı ilkinjilik gök türkmen ýazlarynda duş gelýär. Üçüncü, Oğuz diliniň emeleýäş barada dürli pikirler bar. Olardan ok sözi bilen gadymy türk sözleriň biýrugyny köplik manifamadan Oğuz sözinden emeleýär. Lep okuz adı bilen ýa-da oklar adı bilen öňe çykypdyrlar. Beýle pikirler seredinde şu pikir has hakykat bolar. Okuz ýagny köp oklar diýen manyny beripdir. Dördüncü, Oğullara Bizantiyalılar, Oğuz, Araplar olsa Ulus dipdirler. Beşinci, Gök Türkmenleriň ýazlarynda Oğullar 9 boýdan emeleýär, bir ulus hasaplanýar. Bu sebäpli olar 9 oğullar hem diýilipdir. 7. 9 oğullar ýaşaýan ýerlerinde iň ulu ulus bolup, olaryň döwlet ýoldaşlaryna kagan diýilipdir. 8. Wagtyň geçmegi bilen 9 oğullar ulusynyň ýerine sebäp Gök Türkmenler döwleti emeleýärdir. Gadraly tamaşaçylarymyz, indiki däli faktlary hepdeniň birinji ony ýeni kepleşiklerimizde size ýetirmek isleýäs. Kanalymyza like koýup, abone bolmagy unutmaň. Salam hormatly tamaşaçylarymyz. Biz bugünkü Tozan ýazatly gepleşigimizde size ähli türkü doganlarynyň we ildeşleriniň mesil